Türkmenistan'ın Senagatçılar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherine rowşan aýakaplar hususy kärhanasy hemde Mary deri aýakap açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň telekeçileri hem şu asylly maksada işin goşulyp hormatly prezidentimiň ýordumynyň içerki bazarlaryny harit bolçulugyny döretmek baradaky tabşyryklaryny ýerine ýetirmeklige işin goşulyp täzeçe gözlegler bilen zähmet çekýärler. Öz önümçiligini köpügürli esasy guramagy maksat edinýän paýdalar jemgyýetini aýakaplar üçin zerur bolan önümler önürgen kuwatly bölümüm gerek diýe. Maradere aýakap açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň aýakap bölümini erkek adamlar, aýal gyýdlar, mekdep okuwçylar üçin niýetlenen arasy gönlün tükilýän aýakaplar bugün alçylaň iň islegli önümlerini öwürlep, maradere aýakap açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň işgärleri özlerini işlemege, önüm öndürmege döredilýän giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.